Türkmenistanyň gündogorunda vilayet ýaşaýjylarynyň hereket etmegine çäklendirmeler hatam güýçlendirilýär. Liwap vilayatynyň käbir etraplarynda doly ýapyldy ýaşaýjylara Tewtiň içine hem daşyna gatnamak düýünden gadagan edildi. Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylary vilayatdaky soňky ýagdaýlary gürrüň berdiler. Etraplaryň ýaşaýjylaryna öz ýaşaýan ýerlerinden daşary gatnamak düýünden gadagan edildi. Hosusan da Farap etrafynda ýaşaýjylara ýurdun beýleki ýerlerine gitmek üçin zerur kagaýlar indi düýünden berilmeýär. Farabyň ýaşaýjylary Amaderyanyň beýleki tarapynda golaýda ýerleşýän Sebit merkezine Türkmenawada hem baryp bilmeýärler. Sebäbi olara munyň üçin zerur şahadatnamalar berilmeýär. Bu Sebitin ýylaty üçin goşmaça kynçylyklar döredýär. Sebäbi köpüsi Türkmenawatda işleýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, yerli resmiler koronawirusa garşy sanjymyň 3 dozasyny alan adamlara 15 fevraldan soň syýahat şahadatnamalarynyň berilip başlanajagyny aýdýarlar. Häkimetler 15 fevralda Liwap vilayatynyň ýylatynyň 90%-ni waksina etmegi planlaşdyrýarlar diýip habarçy belliýär. Türkmenistanyň içinde gatnamak üçin ýylatdan ýörite saglyk şahadatnamalary koronawirusyň ýokdugyny görkezýän negativ synagyň nusgasy talap edilýär. Üstesine 2021-nji ýylda hökmany vaksinasiýa girilenden soň zerur kagaýlara sanjym şahadatnamasy hem goşuldy. Ýanwar aýynyň 2-nji ýarymynda Türkmenistanyň Liwap vilayatyna giriş çäklendirildi. Bu sowda hyzmat we gömenji dethalarynyň tutuş ýurt boýunça ýapylmagynyň nowbatdaky tapgyrynyň ýygyny boldy. Özbekistan bilen serhetleşýän Liwap vilayaty pandemiýa başlaly bäri ýurdun etaty howa derwezesi bolup durýar. Halkara uçuşlar Türkmenawadyň howa menziline gelýär we ýolagçylar Sebitdäki ýörite zoologlarda hem lukmançylyk edaralarynda 3 hepdelik karantina ýerleşdirilýär. Ýanwar aýynyň ahirinde vilayatyň ýene bir iri şäheri Kerkide hem täze karantin zonasynyň gurulandygy ma'lum boldy. Bu şäherde hem halkara aeroport ýerleşýär. 3 fevralda Azatlygyň habarçysy Kerkidäki karantin zonasyna adam ýerleşdirilip başlandygyny habar berdi. Şeýlelikde yerler resmiler munyň Türkmenawatda karantinlere düşýän agramyň ýuwaş-ýuwaşdan azalmagyna we şäheriň özündäki karantin çäklendirmeleriniň ýeňilleşdirilmegine täsir etjegine garaşýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary gürrüň berýärler. Häzirki syýahat gadagançylygy ýurdun häkimetleriniň henüzem boyun almayan COVID-19 hadisalarynyň ýene-de köpelen wagtynda göze çykdy. Etraplaryň arasyndaky ýollaryň köpüsi petiklendi. Öz ýaşaýan ýerinden daşary gatnamak üçin ýaşaýjylar aýlawly we köplenç howply ýollardan peýdalanmaga çalyşýarlar. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny inkar edýän Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň saparyndan soň 2020-nji ýylyň iýulynda koronawirusa garşy berk talaplary geridipdi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň resmileri şonda türkmen ýolbaşçylaryna ýurtda koronawirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdi. Şol ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan öz ýylatyndan möhüm sebäp bolmazdan ýurdun içinde gatnamagy gadagan edipdi. Soňra 50 ýaşdan geçen adamlaryň şäherara we sebitara uğurlarda syýahat etmegine gadagançylyk geridipdi. Bu aralykda bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistanyň guramanyň başga bir möhüm talabyny ýerine ýetirmänligi we nuskalary garaşsyz barlyklar üçin halkara laboratoriýalaryna iýermänligini ma'lum etdi. Geçen ýylyň dekabr aýynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistanyň ýurtda koronawirus keseliniň ýokdugy baradaky beýanatyny ýene bir gezek soragastan aldy we koronawirusy has gowy gözlemegi maslahat berdi. Pakistan we Türkmenistan ýatyp galan topuk gaz geçirji taslamasyny janlandyrmak üçin gepleşiklere başlady. Pakistan mediýasy bu taslamanyň ozal gazyň narhy we getirilip beriljek nokady babatdaky oňuşmazlyklar üstüne towtap galanlygyny belliýär. Emma Türkmen medeniýeti 31-nji ýanwardan 4-nji fevral aralygyny Prezidentin tawsyrygy esasynda geçirilýän gepleşikleriň detalaryny adatça bolşýaly düýpden açmaýar. Bu gepleşikler vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň Eýranyna saparda bolup beýle kurlardaky hyzmatdaşlyklar bilen bir hatarda iki ýurdun arasynda togtadylan gaz söwdasy. Şol sanyny Türkmen prezidentiniň Tehran etjek sapary barada gepleşik geçirmeginiň ýygyna gawat geldi. Emma Türkmen medeniýeti Aşgabat bilen Tehranyň arasyndaky gaz tölewleri dagwasy barada. Şol sanyny nazarda tutulýan prezident sapary barada hiç bir maglumat bermeýär.
Howpsuzlyk we mali ykdysady manysy bilen baglykda berilýän duýduruşlara garamazdan Türkmenistan resmi habarlardan çen tutulsa Awganistanyň üstünden Pakistany, Hindistany gaz satmakçy bolýan taslamasyny durmuşa geçirmek üçin ýygyderli tagarlar edýär we onlarça ýyllap başa barmadyk taslama Awganistanyň häkimiýet çalşandan soňam gün tertibinden aýrylmady. Ýogsa goňşy ýurtda dören täze ýagdaý. Birleşen Ştatlaryň bu ýurtdan çekilmegi we Islamabadyň ýygyderli nyrk dagwalary Aşgabaty oýlanyrjak ýaly. Pakistan mediasynyň maglumatyna görä, iki ýurduň paýdarlyk şertnamasyna gol çekmegini ýyda çeken mesele gazyň getirilip beriljek nokady bilen bagly boldy. Gaz satmak we almak baradaky alalaşyga görä, Türkmen tebigi gazynyň getiriljek ýeri Türkmen-Owgan serhedi bolup durýar. Emma Islamabad öz aljak gazynyň Pakistan, Owgan serhedine getirilip berilmegini isleýär. İkinci mesele Pakistan tarapynyň Türkmen tebigi gazyny öz ulanýan suwoldulan gazyndan hem ikisi ardan almak islegi bilen bagly. Islamabad bu meselede ulugur päsgelçilik görmeýänligini öňe sürýär. Emma Aşgabat bakany beýle ardanlatmagy göwünjüň görünmeýär. Ýöne Türkmen diýimi bu meseleleri agdaman taraplaryň topuk gaz geçirjisiniň we top elektrik geçirjisiniň taslamalary boýunça käbir alalaşyklary gazananlygyny öňe sürýär. Şu aralykda Orsiýatyň Owganistanyň wekili Zamir Kabulhuň tas habar gullugyny aýtmagyna görä, Moskwa hem topuk gaz geçirji taslamasyna onun gelejeginiň siýasat aýdan özüne çekiji görünýänligi üçin gyzyklanma bildirýär. Pakistan mediasy Awganistanyň dören täze ýagdaýa sarlanyp Talibanyň ikrar edilmedik hökümetiniň topuk taslamasynyň durmuşa geçmegine Awganistanyň odal hökümetinden has amatly bolmak ähtimallygyny öňe sürýär. Emma hünärmenler şol sanyny Merkeza diýe ýurtlar boýunça ekspert Bruce Pannier bu taslamanyň janlandyrylmak mümkinçiligini ören şüpheli garaýar. You know, I really don't see there's any possibility to revive this project. Yeah, Pakistan has every time. Men bu taslamanyň janlandyrylmagy üçin hakykatda hiç bir mümkinçilik görmeýärin. Topga gezek gelende Pakistan her gezek munyň üçin iň pes nyrkdan tölek tölemäge finansiýar. Muny indi gen görüp oturasy iş hem ýok. Taliban barada aýdylanda bolsa, olar legitimlik kazanmak dileýär. Şeýle-de olara gaz we girdizi çeşmesi tranzit tölegi gerek. Olar öz çaklarinden geçmeli we beýleki ýurtlara hem peýda bermeli, uly taslama hakynda gepleşik geçirýän bolup görünmäge çalyşýarlar. Bu olara nähilem bolsa bir kanun hökümet ýaly görünmek, halkary taslamaga gatnaşan tarap hasaplanmak ähtimallygyny berýär. Diýip Bruce Pannier adatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Eýsem bu taslama Türkmenistanyň Sewitdäki gaz, energiýa bäsesi bolup görünýän Moskwanyň gyzyklanma bildirmegi nämäni aňladýar. Hünärmeniň pikirçe Moskwanyň topuk taslamasyna bildirýän gyzyklanmasy hakykatda diňe siýasat bolup Türkmenistan üçin ziýandan başga zat däl. Birinciden Kabullaky ýörüýtek wekiliň aýdýan gyzyklanmasy arkaly Moskwa Taliban bilen esasly gatnaşyk gurmaga çalyşýar. Sebebi bu taslamanyň Kreml tarapyndan gollanmagy Taliban üçin hem gaty möhüm bolup durýar. İkinciden olar onun gurulmak mümkinçiliginiň gaty pesligini ören gowgulýarlar. Şeýle-de Pannier'iň pikirçe Orsiýatyň topuk taslamasyna ol ýa-da beýlek görnüşde gollaw bermegi Moskwanyň Aşgabaty soňky döwürde amala aşmak mümkinçiligi has gowlaşan ýaly görünýän transkadar gaz geçirji taslamasyny amala aşyrmaga çalyşmakdan bökdemek, daşlaşdyrmak niýeti bilen hem bagly bolup biler. Sebebi Moskwa hemde Gazprom Türkmen gazynyň Ýewropa bazaryna gitmegini, Aşgabatyň öýler üçin bäsiz bolmagyny islemeýär. Egerde gurulsa bu geçirjiniň 15% garajadyny Awganistan, Pakistan we Hindistan çekmeli. Galan 85% garajady Türkmenistanyň boýuna düşýär. Topuk taslamasynyň durmuşa geçirilmeginiň şu wagda çenli bir meselesi howpsuzlyk bolan bolsa, ikinji meselesi maliýe serişdeleri bolup galýar. Bundan başga geljekde 8-10 milliard dollar aralygyndaky serişde düşjek geçirjini işletmek we çykarlan çykdagyny ödemek hem uly mesele bolup biler diýip ekspert pikir edýär.
Günmatar Türkmenistanda 29 sany nevit we gaz enjamy bejerilse bu sevitin klimata täsirini epesli azaldar. Bu barada Bloomberg neşiri daşka gurşow ilmleri we tehnologiýalary neşirinde çap edilen täze derňöwe salgylanyp 1 fevralda habar berdi. Habarda Türkmenistanyň 29 sany nevit we gaz enjamyndan her ýyl sydýan metan zyňyndylarynyň möçörüniň ABŞ-nyň Alabama ştatyndaky ähli awtolawlaryň ýyllyk metan zyňyndylaryna takminan deňdigi aýdylýar. Täze derňöwe göre bu zyýan yaramaz ide edilýän we syzdyrýan enjamlaryň netijesidir we onuň epesli möçörde öňüni alyp bolýar diýip neşir belleýär. Täze derňöwe göre alymlar Sputnik maglumatlarynyň kömegi bilen metan gazyny syzdyrmaň möçöri boýunça dünýäde iň gyzgyn nokatlaryň birinde, ýagny Türkmenistanda zyňyndylaryň iň uly çeşmesini keskitlediler. 2017-nji ýylyň ýanwar aýyndan 2020-nji ýylyň noýabr aýyna çenli 30 çeşmeden jemi 944 sany metan sızmasyna syn edildi. Şolardan 20 töweregi aşy güýçli metany az zyýanly uglerod dioksidine ýakmagy betiden nädogry alawlardan gelip çykdy. Bellesek iň ýöneki uglevodorod hemde tebii gazyň esasy düzümi bolup durýan metan kömürturşy gazyna garanda hem has güýçli parnik ýyladyşana gazy hasaplanýar. Neşir derňöwe salgylanyp metan sızmalarynyň ähli çeşmeleriniň döwlet eýçiligindäki Türkmen Nevit we Türkmen Gaz kompaniýalary tarapyndan dolandyrylýan nevit we gaz ýataklary bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Daşary ýurtly 5 operator tarapyndan dolandyrylýan meýdanlarda synlap bolaýjak metan dumanlary ýokdy diýilip habarda nygtalýar. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden Türkmen Nevit we Türkmen Gaz kompaniýalarynyň kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 2 fevralda yerli wagt bilen ikindine çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Ykdysady girdejileri esasan nevit gaz söwdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorlarynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan howa goýberilýän zyýanly gazlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlanýar. Adatlyň mundan ozal hem Bloomberg neşirine salgylanyp habar berýär. Türkmenistan planetany gyzdyrýan metan gazyny syzdyrmaň möçöri boýunça dünýäde iň ýokary derejeleriň birini eýleýär we bu barada ul alada bildirilýär. Neşirin geçen ýylyň 19 oktýabrynda çap eden Türkmenistanyň Hapatyry adly makalasynda ýurdun çäginden atmosfera zyňylýan metanyň muktar taýdan dünýäde ABŞ-dan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýandygy görkezildi. Türkmen häkimetleri ýurdun nevit we gaz desgalarynyň dünýäde howanyň özgermegine täsir getirýändigi baradaky maglumatlar barada kelam agyz söz sözlemeýärler. Ýöne bu habarlaryň fonunda Türkmenistan derwede sevitinde onlarça ýyl bäri ýanyp duran we ýurdun esasy syýahat nokatlarynyň biri bolan açyk gaz ýatagyny ýapmagy meýilleşdirýär. Döwlet baştutany Gurbanguly Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde köp möçörde ýitirilýän tebii gaz barada gurrun edip, bu ýagdaýyň ekologiýa uzak ýyllar bäri ýanyp duran gaz ojagynyň golaýynda ýaşaýan adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Şeýle-de prezident ekspert edip epesli möçörde girdeji alyp boljak çyýgmalyň ýitirilýändigini belläp, vice-premier Şahym Abdurrahmanowa alymlary ýygnap eger gerek bolsa daşary ýurtly geňeşdarlary hem çekip bu ýanygyny söndürmegiň çözgüdini tapmagy tawşyrdy. Galy bersede vice-premier Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň noýabrynda Glasgow'da geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň 26-njy mejlisine gatnaşyp Türkmenistanyň metanyň zyňyndylaryny azaltmaga aýratyn ünsü jemleýändigini aýtdy. Şeýle-de ol öz çykyşynda Türkmenistanyň global metan borçnamasynyň öwrenilişini gutlaýandygyny hem belledi. Biz ähli-umumy metan borçnamalary boýunça täze başlangyçlary goldaýarys we oňa dolu derejede mümkin gadar gatnaşmak maksady bilen onuň jikmejik öwrenilmegine gyzyklanma bildirýäris diýip Türkmen Diminiň web saýty Serdar Berdimuhammedowyň sözlerini tistirledi. Türkmenistanyň häkimetleri hökümet maslahatlarynda tebigaty gorumak üçin iňen uly iş bitirilýändigini aýdýar. Häkimetler we resmi media bu işleri ýurdun çäginde her ýyl oturdylýan bag nahallary bilen delillendirmäge synanşýar.